Mardodun Esenagat bankın bankomatlaryna pul bar. Äne u ýaşlyk we tejene bankomatlar kart ýudýar. Mary şäheriniň ýaşaýjylary üçin bankomatlardan pul nagdlaşdyrmak bilen bagly kynçylyklar saklanyp galýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 24 sentýabrda howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlenlik şertlerine habar berdi. Onun maglumatyna görä tutuş şäherde diňe Senagat paýdarlar täzirçilik bankyna ýerleşýän bankomat işleýär. Habarçy beýleki jemgyýetçilik ýerlerde we banklarda ýerleşýän bankomatlarda nagd ýetmezçiliginiň dowam edýändigini habar berdi. Mary şäherine bankomatlar boş, pul ýok, plastik kartdan pul nagdlaşdyrmak üçin şu gün bir näçe ýer aýlanyp. Mary şäherindäki aeroportda, wagzalda, Halk bankda, Türkmenbaş bankynyň içinde we daşyny, Türkmenistan bankynyň içinde we daşyny Daýhan bankda ýerleşýän bankomatlarda pul ýok. Ýekece bankyň ýagny Senagat bankynyň bankomatyna pul bar. O ýerde de uly nowatlar saklanyp galýar diýip habarçy berledi. Bankomatlar we olardan adamlaryň pul nagdlaşdyrmak mümkinçilikleri bilen bagly problemalar ýurdun beýleki künjeklerine de dowam edýär. Azatlyk radiosynyň Ahar welaýatynyň äne we tejen şäherlerine hemde ýaşlyk şäherçesine aýlanan ikinji habarçysy bu ýerlerde bankomatlardan pul nagdlaşdyrmagyň uly mesele digini aýtdy. Diňe pul däl bankomatlar hem kadyr işlemeýär. Özüm şaýat boldum. Bankomatlarda pul bolan ýagdaýynda da bankomatlaryň kartlary ýutmak ýaly enligi bar diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre kartı bankomatda saklanyp galan raýatlar ýörüýte inkasator işgärlerini getirip almaly bolýarlar. Kartı ýydan almak işi habarçynyň sözlerine göre azyndan bir hepde çekýär. Kartı ýydan almak üçin adamlar para bermeli bolýarlar diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosyna ýurt raýatlarynyň bankomatlardan pul nagdlaşdyrmak bilen bagly berilýän ýygyderli habarlaryň fonuny 19 awgustda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun banklary tarapyndan ornaşdyrylan bankomatlaryň işleyişine gödäwçiligi gowşadan üçin Merkezi Bankyň başlygy Merdan Anadurduýew käýin jyglan edipdi.